Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerini rowak çykardy edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýardy. Biz şu Türkmenistanyň halk başçysy Aman Gowşuwy studiýamyza çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler. Dutarda Ýalmyrat Gurtgelliýew, Gajakda Mekan Musaýew. Studiýamyza hoş gördük. Sağ ol. Halipa onu garaşdyrlyk gelmezde Türkmen saz sunuwaty milli aýdym halymyz şeýle bir gul derejelere ýetdi. Şu derejelere ýetmekde bir etraplarymyz, o bolamyz ýa-ki bagşlarylaryň bir berýän täsiri. O şu sunuwatyň ösmeginde şu halipalar barada gurrumuzy başlap berdi. Bu bağışları ýatlamak, bağışlar bir halkyň taryhyny ol döwürden bu döwüre geçirip berýän bir özgörüşli sunuwat işgärleri. Ine şu Lewap tarapynyň bağışlaryny ýatlatyp berýär. Kürkar bağışı, Alawöz bağışı, Nazar bağışı, Haky bağışı. Ine şu bağışlar ýa-ki ertaryň ýolunyň şu başlangyç halipalar diýip ata berilýär da. O ne ondan bäri hem Mustafa Aýmadow diýip bizim döwrümizde ýeten bağışı. Ol bağışı şol ýa-ki adyn son bağışlamdan tälim alyp şol Petrak Sesem bolsa emma şeýle owazly aýdymlar aýdyp halka özüni gaty hormatlandyrypdyr. Ine şol ullahan ýa-ki Mustafa Aýmadowyň eden işi şol döwrüň bağışlyk sunuwatyny ine bizim döwrümizde ýetiripdir. Aman halipalar ýolunyň atly söhbetli konsertimizi haýtaýdym bilen başlap berjek. Ýoroman Nuriýewowyň Gelli Bäşiýewiň sözlerine döreden 7 synar diýen aýdymlaýyp berýär. Bolur. Seyran ettim delilinin bağına, yedi gerçek yedi sınar gördüm. Mağtım ulu parağının atası, Devlet Mehmet adlı bir pir gördüm. Kocaman dağlara başını denilep, atasının akıl tayfasını denilep. Lanet edi kulaklarda dürümlep, çığır yettelvanı bir şiir gördüm. O tür başındaki asmana sari, sarını yanıp durasını nuri. Hep Türkmenin kovancı namatari, bozulmayacak antiyrarı gördüm. Üçüncüsü Mehmet Veli Kemine, başın evi tağline geldiğine. Kiraplar düşene onun demine, söz bilen dolayan dağları önüne. Kimin eline tesneyi ile meşhuri, aşk mülkünün şahı olan sahibi. Hep ya o kavatırlı hretari, ocağına kara tutar gördüm. Beşinci fi ol delili biçare, nice yerliğinin düştü yavara. Geç çığır eleminde şeylet vara, Usta seni öpler gördüm. Altıncı fiteye
nazar değdiler, dillerin kenatı yüzler değdiler. Vatan deyip atlanan merdim merdidir, kaydı usul gerçeği bir er gördüm. Yedinci fi anağılıç meteci, gidenle kolunun başının teci. Namaradım deyip tapman alazi, ak çekip oturun bırdalı gördüm. Teyran ettim delilinin bağına, yedi ennek yedi çınarı gördüm. Hep ölüm düştü tünü tasardağına, yedir sani büyük şahir gördüm. Türkmenin kuvancı namazı Ali, bozulmaca kanti ıvrarı gördüm. Yedir sani büyük şahir gördüm. Aman halipa sağol. Indi bir näçe ulu halipalarymyz bilen ine bir işleşip o toýlarda halkyň arasynda bolan indi şu gören halipalaryňyz barada. Onuň bir bagşylyk tütüniň aňyrky halipalary bardy, gurrunmyzy dowam etdi. Rahman bağışlar bilen duşurly köp bir oğlun kaq yaşlı bağışlar naşı Türkmen radyosunda işlerdiler. Bağışlar sağdandılar, şolun töwregine gatkan bolduk biz. Şol yanına var gurrunu dinläp otursam özümüze bir ulukan lezzet alardıklar. Şoň ýaly ogu dowur bolup geçdi şo dowur. Şu meniň aýtsak bolýan adam şu her welaýatyň bir öňde var, ýani bağışlar bolup geçýär. Her welaýatyň etraplarında bolýar. Ýani şu Lewap welaýatyndan Mustafa Aýmedov diýip bolňa bağış bolup geçdi. Indi şol öz ýadymyza düşýäli şo radioda häzirki eşdilýän ýazgylaryny ýazdyrmak üçin ýörüýte Aşgabatda gelip şol ýanky radionyň bağış taýdanlary bilen kän gaýtalap edip sünnelep aýdymlary. Indi şeýdip şo ýazdyrylan aýdymlar häzirki halkyň içinde ýaýrap ýören aýdymlar. O şo Demir Doğanly ýa Gyrat diýä, Ewezan ýa ýene şuň ýaly bir öz borçly nusga goýup giden adam. Indi häzirki döwür şol Lewap tarapyna barıp bir näçe soňky ýyllarda bağışlar döredi. Ertäri ýoluna o. Indi şeýdip näme şo welaýatyň öz bir gulagyna sinen ýoly şeýdip biziň döwrümizde getiren bağışlar şol. Aman halipa inni hay diýip berdi. Indi Yusuf Züleyha destanından bir ayrılmam diyen aýdym aýdyp berýär. Bol. Yolunlarım benim kendime yarınları, yitirler tüzüm Yusuf'tan ayrılmam. Hep Yusuf'unu takrağa alıp barmingleri, benim Yusuf'dan ayrılmam. Sevdilerin septime cephanını, hindi görten verepme ve panını. Ak yutuyup yaştır aranızı tefengide, tüvür hudun yutuzlardan ayrılmam.
Bu nasılmış bol hocamla zahana yutup bizler belen gitse yamana. Akkelenden gelmedi yürür dumanı. Yürür kırıldım yufuzandan ayrılmam. Ayrılmam. Ruhsat betem kamadına düşer beni. Malana nalir men aklım şaşırmen. Ah cemalin bir görsem yüzünün yaşır beni. Paslı halim yufuzandan ayrılmam. Ah ya kuvaydar Hudayım aman eylete. Hep yutuvarım seyir zahan eylete. Ayakşıdan ya yaman kılan eylete. Terun helim yutuzandan ayrılmam. Terun helim yutuzandan ayrılmam. Hemen dağılay. Hayalşıdan ya yaman falan değilse Kerun hedim yufuzandan ayrılmam. Aman halife sağol, inni bir ulu şahamız, neshalar tarih gölü, şunnak halifeler doğrusunda gurumu devam etdi. Rahman bizim bir döwrümüz gabat geldi, ajaýyp başlar bilen salar tarih görünen aýdýan. O taýda şeýle ulu başlar bolup geçdiňe aman taşly an aýyp diýdi. Durdum Muradov diýip sadanna, Bazar Tahedif diýip, Sahi halife şo mardan şondan gatkan aydınlar öwren. Soň bärik gelip şol aydınlar şermaý darak diýdi. Ay şolar ýalkan aydınlar tawşyrgym diýdi. Şo taýlardan öwrenip şo aýtan aydınlar bolmar şol. Awa. Onun ödön ýa nowat bir ulu şahan bir aňyrdan şol hakatyndan nowat bagşydan nowat bagşynyň maňysyna gurban bagşy diýdi. Aman täs bagşy diýdi. Şuňary şolardan alyp gelýän şahany bizim döwrümizde ýetirip ödön ýazylýan adam gatkan ýa-ni şägird ýetişdirenler şo ýaşaýan tatawada tebtinden. Özünüm radioda ýa-ni telewizionyada da bir näçe ýazgylary galdy. Şol ajaýyp aýdymçy şeýle owazly süýz aýdyp bilýän bagşylar bolup geçdi. Şol hayran galmaly giň gördüm ben bir safar bu jennetleri radioda aýdyp ýazardym da. Şondan soň bir gabat geldi konservatoriýada bir iş bilen gabat geldi. Şonu aýtdy, "Sen diýdi, sesinde bir hil üýtgeş şiwe mede geldi" diýdi şol. Men hakykatdan hem şol bu jennetlerin käýerine şu Mariornyň bir ähemlerini ulandy. Şo tarapyn. Şonu dinläp şey baha berýän ekenler şo. Halife inni hay-haýdym aýtyp berse. İstiyer köňüllüýän aýdym aýtyp berýän. Bolu.
mülkünle yaranlar şehriyar bir kömür. At yarıl esbabım şayhim mülkü kavru bir kömür. Ol belen ırnakta volfa hanadar bir kömür. Çarvadarım şöyle yerse konadar bir kömür. Kevredirmin temde devler şatı var bir kömür. Şatı var bir kömür. Tevledeyi dursa bedevler bolsa yanında değil. Dinamazam bengilerini yılta kapılsarıyım. Kırk duyan fevdada yürse bollasa sultanıyız. Terhumul hovlu heremden geltemiz anları. Yöyge barsam nedenin çeşmi humarı sirgümün ey kıvırlı sirgümün. Çıksam şıkara at gelen esmağım şayı. Salfam yoğurup tağdılar tuğun ötürüm karı çayı. Hep gelme damanan verirge bolsam bir hatamı tayı. Toylara başı gerek tambura kaçak etme tay. Dürlüdü meni saçalım fınamadan nettir gümüne. Edi hatab miman gerek bülbül miman hanalar. Namayın netçit gerek içmeni meyuhanalar. Orta yerde şam yansa çarpılır pervaneler. Mürşid-i kamil olup talim alan divanalar. Yedi arkamda kırgıl fakir var sirgümün, kâdi var sirgümün. Hep hayır için kılsam derakat yedi dayhan yer gerek. Ammara kalla da sirgı yedi hatır yer gerek. Ener başının kubbati talla kümüş fonfor gerek. Dahide netçit gerek ol vakıdan minner gerek. Hafızım Kur'an okuyup hoş ovadı sirgümün, hoş ovadı sirgümün. Ey Hudayım gayibinin özün açın baktını. Dostlarım temni nesihat nesi koyman naktını. Hep gördünüz perverde ve Davut Süleyman dağıtını. Kıvla saran baş koyunlar okuyorlar beş valtını. Kâbe-i Beytül Harem deyip otayarı sirgümün, otayarı sirgümün. Kâbe-i Beytül Harem deyip otayarı sirgümün. Yüyge barsam nedemin çeşmi humarı sirgümün, ey kömür sirgümün. Aman halipalar yolundan attı söhbetli konsertimizi haytaydım bilen jemläp berdi. Nece oğlan destanının gelmeginçe gidermeyem diyen aydım ayıp bereyim. Bolun.
Yar güllerimden tigde geçen gelmeyem. Azam elinden gelmiş hem eyganı güzelliğim bilmiş hem Murat armağana gelmiş hem oho alma insan görmeyem. Açıyor kalmaz kapını aç aklımdan alayım paz. Ya kardeşim boynuma kılıç takma insan demeyem. Ya beni koydun sen nerede, 20 yıl gelmişim bu yerde. Alsam dilerim vadaha gelmedin sen demeyem. Yakıp Yatsın adam kapında yokuyup gelmeyim sen gelmeyem. Yatsın beni saldın boynuna ve bal yanağın boynuna. Aşık nece bir boynuna ho salma insan gelmeyem. Aklanma insan görmeyem aşık nece bir koynuma salma insan görmeyem. Salma insan görmeyem. Aman halipa aydıp beren aydımlaň üçin, beren gyzykly gurrunlygyň üçin sag bol, tetiňiniň bagty ýaňlanmagyny arzu edýär. Sizem sağ olun rahmat. Şunun bilen halipalar ýol bilen atly söhbetli konserdimizi geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun.